Beş, al. Bütün dünya halkımı salam. Bugün bizim peridaçamıza, gepleşigimize, söhbetleşigimize Yaşıl Soyunov geldi. Yaşıl, hoş geldiniz. Hoş gördük. Şemen sağ ol çağıranın için. Salam hormatly yurtdaşlar. Men bugün Çemen'in gepleşiginde mihmançylykda. Aýdy ber Çemen. Yaşıl, onda biz öz başımızı başlaly ve devam edeli. Öňke diýen başymyzy hereketlerimiz hem ondan güýçlet başlaly. Ine meniň pikirimçe bizini birazrak bolé seriozny zatlar barada da gepleşip başlaly, söhbetleşleşip. Например, biz köplinç aýdysy by tutuldy, o tutuldy, ýene bir zat boldy, bir zat boldy diýip. Hani indi tohumyň jenaýatlary barada da gepleşeli. Tohumyň jenaýatlary näme? Nämeden ibaret? Siň pikiriňizçe? Tohum diýip sen bir Gurban bolup berdim Muhammed'iň tohumyny özüňe tutýarmy? Ay men şu huyçynyň men size sraz aýdan ýokardan alen men aýaşyly sraz. Huyçynyň marionetkasy we şonuň tohumy polностью. Yeme Türkmen'e bir söz var da Çemen, yıkılsamam beygattan yıkılayın ya. Son için bizim jetleşen orada, davalaşan orada yokarkılardan başlayın. Etdile özü. Bağlı Bola. srazı kellesinden nemedeli. Iyeli. Yeme bir, eğer umumlaştırıp alsak, eğer siyasette umumlaştırıp alsak, Berdi Muhammed, onun oğlu, onun daşınakı, klani, onu koruyarlar, onun elinden yalığı yerler. Bulan hemmezi hiç de. Bulan anırsına kuklavotlar duçamen. Sen o zaman aydık geçende sen kayını vay, sövünü vay, hakkın var. Men sana elmeden öz ara gepleşimizde ursut beri. Sol Moskva'da Kreml'in içinde Putin'i son teori nakler. Bular Türkmenistan'ı aydalı sol bir karasılığa çıktık diyen yılımız göyberen ýalyp pikir etdi de halkymyzyň öz elimiz, öz aýagymyz, öz başdak bor, şunu ýar eýfariýada bütün millet täze Türkmenistanymy gurur, eýder, beýder, öz elimiz, öz ýakamyz, baýlygymyz özümiz satarsyz. Bular arlap ýörünük kenedi. Biraz ýüpimiz goýberdiler. Asoňam görse öňkü gelýän giýildejiler ýok, Türkmenistanyň nebet gal, muht gelýär da indi pul tölemeli. Şonu etmezek bolup bular niýasy o zaman onun elindäki ýetimçe onu bakasy edip basy edip ol taşar döwletden eger üns beren bolsaň sen oýurlar student gyzlar ýanky Amerikadan bir näçe ýanky nebetga ýalňyş firmalary ýemeden Ýewropadan, Angliýadan bir Fransiýadan, Germaniýadan kän firmalar geldi Türkmenistana. Şo 91, 94, 95 çeldi. Aslında görseler bulara orsiyetsiz beyden ya beyrusfat niyasi iştat edip bilenat. Ondan oraya çıkıp gitmeli olur. Taşlak getirir başlan beynasını. Emma bir atalı oğul bir marionetka. Yani bir neden anlaşmalı olursun bir dengeştirme getirir. O moda magazine salonu var ya şu tadı. Yani neydi o manikerler de eller böyle evini eşik. Yani diğer derler, o plasmasyon yasalar, içi boş. Yani atalı oğlum şu manike, bunlar Moskva koyuyor. Yani sen şu tayda oturtma başlık dilebiydi. Da. Sen hiç tayda koşulma, bizi özümüz gereğimizi alır. Sana da neyme kalıp kaçayan oldu, sen halkını hareket et, kurs doğrular et, nimet, yenet, öyle ödeyişim. Yani şeydir tatlan, oturun maşgalı ol. Olar hiç daha çöden ak yurdun içinde. Çemen inanayım men şu günde monitörde dotuyna. Hiç bir meselenin çözüp bilen atlar atalar. Dinle, maňa degmeseniz bolýan men bir ogurlajam, ogurlay, soň Türkmenistan fiil alsın, su alsın men işim ýok. Şun gitdiýsen bir gaçyp gitsin, ýöne Putin goýberen ak bolar. Yerine zaman ýok. O zamanım ol bizim getirip bilecekler o ikimizin dostumuz var ağlamulu diyen
Ortam ol eme var. Näme Sapırmuradov. Ene şular ýadaklar gelmese başa adam otak patpisat edip bilen bir durnuklu siyasatçı ýok. İşte emede arenada sen doğru belli kestin. Ene siyasat nereden gelýär Cemil? Yerin aslından halkın içinden gelýär. Sen şu ýerin gaty doğru tuttun. Indi halk boýunyp başlady. Esasanam ýaşlar. Indi belliler. Bulara sesini çıkarman otursa, öz en atasının sesini çıkarman otursa, bulanın günü, ertesi günü olonkudan enayi yağı bolacak der. Öz çağaları ol gornak bolup kullanılacak, ya dargak gidecek, yurdum duruşuna kalacak değil. O baylıklar bilen Çemen Türkmenistan saklanmak mümkün işte. Şonun üçün, sen sorunu men kıysaca şeyle deyip cevap beri, olur öz vastak, käkeleýän ýol başçy däl. Olar diňe Moskwadan buyrugy garaşyp, şoňa görä de hereket edýär. Olar ýa-da WhatsApp, hakykatdan WhatsApp. Ýene şonu aýdym. Sağ yaşıl Tanrı yalqasın. Edil şunu menem aýtjakdym. Ýöne siziň aýtjagyňyzy bildim. Şoň üçin size neme sözü berdim. Men şunu nimetjek, indi bizem geplesek, hakykatdan şu gezek hazır opşy gepleriz şu wagt. Ýöne indiki mowzuklarymyzda anyk neme statya, anyk nemeler bilen geplep başlaly ýaşuly. Men Jenaýat kodeksy açaryn, Jenaýat kodeksinden bir-birden geçeriz. Näme jenaýatlar bar, näme nemeler bar diýip. Ýöne hazır opşy gepleşip oturaly. Ine Niýazow öleni bäri. Niýazowa birinciden prostak ölenap. Onam biz neme etmeli, rasledować etmeli bolurys. Oňa da iş açmaly bolurys. Ve nähil boldy, näme boldy? O taýda meniň eşdişime görä, bu конечно опять-таки neme dälbi, dokazatstva zat dälbi. Ýöne meniň eşdişime görä, o taýda iki yazak zat neme Orsiýadyň ilçisi Niýazow ölen wagty şonu iki yazak barypdyr, gaýtypdyr, barypdyr, gaýtypdyr. Garaz bärde Жаданам bar, Haramovam bar, bärde şulaň hemmesem в одном котле bir ojakda pişip oturan nemeler da bular. Ine de şey demem, bular ne şu başka nemeler aýdyp oturmaýyn, ine esaslar aýtaýyn. Жадана gittin bolýa, Haramov galdy, oňa men Haramov diýen. İkinçisem neme, tohumyň özü we Raşit Miredowan bar otaýda, olaň hemmesem bir nemede pişip oturanlar. Makmaşaýnyň nemesi bar, okuwçysy Vepa Hacıýew şoňa. Vepa Hacıýew. Şonu Makmaşaýnyk nemeden bir wagtlar mar tarapda zat tarap, Guşgu tarapda zatdy. Ine şu zatlary hökman aýdyp geçmeli we de geljekde biz hali ýurda açarmyza zat edemizde belkim öňünden bolar. Kem-kemden biz işler, zatlary açıp başlarız bulara garşy. Судебное производство hemme zadam, hemme zat neme deriz. Başka nemeler var bärde. Birinciden uzurpasiya власти. Iň baştan seretsek, konstitusiýa boýunça kim birinci neme etmeli? Prezident ölen soň ýaşuly. Meclisin başlygy. Meclisin başlygy boldymy ýaşuly? Ýok. Meclisin başlygy bolmaka onu şu taýda wezipesinden aýryp türme basdylar. Ene öweli taýfa. Ana. Ne даже şu ýerde de уже neme konstitusiýny stroýny bozan birinciden we şulam jenaýat işi şundan nemet başlasak. Hawa. İkinciden onun näme nemesi var, dahyly var. Bu hazırki prezidentlaň näme dahyly var? Şu neme prezident bolmagy. Olar halk saýladymy ýaşuly? Elbette yok. Elbette yok. Bizim hiç haysymyzam nemedemiz ha, sesimiz berap sakdagmy? Yok. Halkam bereden insan şu oğlu var. Hani oğlu. Şu oğlu saylanyň dip ýanky naznaçenist da ýa Moskwaň belli. Şoňa Türkmenistanyň ilatyny saylamaly ýa saylawçy ilatyny 18 ýaşdan ýokarsyny alsa Türkmenistan umumy ilatyny. Şoň 60 göterim Türkiýede. Şolar bir ses berdimi? Ýanky saylawçy atakları açyldymy? Ýok. Diýmek bol bir kanun. Atafan bir kanun. Men aýtdym şu taýda näme üçin öwelgeli Ataýew etmeli wezipesini, borjyny ýerine ýetirmedi. 3 aýlap şol prezidentiň wezipesini ýerine ýetirmeli. Onu 3 sagada da goýman aýryp türme basdylar. Tekir ýok. Ene parlamentin başlandy. Bir bahanalar bilen. Ne şundan başlarsız? Hawa. Bular hiç legitim değil. Bular bir kanun. Onun için bular näme karar kabul edýänem boldy. Näme halkara dokumentlere
Harzamy, bergämi, borjamy, bol çekýän bolsa türkmen halky ona jogapkär däl. Sebäp bular halkyň saýlan ýol başçysy däl. Çemen ine ikimiz ýüredik dile urlaşyp otursa halkyň Doğru. bilmegi de şulatlary. Doğru. Türkmen halky şulan hiç birini saýlanak, niýazyn saýlanak, Gurban Gulyna moň ogluny bol guturdy. Olu nelegitim. Sondan Doğru. uğraşdy Ana, işte. etdil özü ýaşyl. Nelegitimni hökümet we de основания zady ýok. Bärde prezident bolup oturmagy ýa-da şeýle zatlary etmägi, biziň adymyzdan bir zatlar nemetmägi hiç bir основаниясы ýok. Nelegitimni. Hakyky nelegitim we uzurpator. Uzurpasiya власти diýilýär bu zatlary. Ve kim oňa kömek eden bolsa bärdenam biz уже bilip otyrs, что иностранный nemeler, иностранный bolany da ne Putin'in nemesi hemişe gıyğırıp oturuyorlar propagandonları. Ene Amerika koşuldy, yana bir zat koşuldy. Yoksa öz janayatlaryny nemetjek bolup, üstünden başka birinin üstüne zıng bokuna atıp oturuyorlar, öz bokuna. Şurada da Orsiyadan biz neme deriz? Jogaby çekeriz. Okman. Tapawut yok. Kaçan bugün bolsun, ertir bolsun, biz nesip şoňa da yeteriz. Owa. Orsiyatdan hem diňe hökümet hökmünde däldi. Отдельный персоналарым. Hökman şeýle bolar. Owa. Так что nesibetine bärde Matviyenko da var. Bärde nemede kim ady? Atlar ýadymda da şu. Şoň hemmesem garas şu nemelerde bar. Owa. Indi men başga janayatlary häzir aýtşym ýalyk opşy gepleşýäs ýaşyl paýtym nemedwam oturmal ýöne geljekde men bir-birden statýa tapyp şol statýaň üstünden gepleşeriz biz. Indiki janayatlary bilen halky aç saklamak bir gaty janayat ýaş. Gaty janayat özlerin продовольственный azık harytlary açlygy, doğrudan продовольственный голод. Awa. Näçe gezek etdiler şu zatlar? Bir gezegen bolanak, iki gezegen bolanak, näçe gezek bolan zatwy. Başga janayatlary näme? Korrupsiya. Yegenler barada bir topar nemeler var, suwutlar bar. Näme suwutlar? Başga biriniň elinden bizneslaryny alanlary. Doğrudan ýaşyly. Hakyky. Owa, men onam nemederin şu ýerde birazak kiçik nemede goýaryn, parça edip eden zatlaryny. Başga da ýene näme ýegenleň eden zatlary. Öz eline monopoliýa alyp, naprimер, şu alkogol bolýarmy, tabak monopoliýa. Birinciden özleri buny bikanun et goýan bolsalar, näme üçin bulan nemes haky var, bu zatlar satmagy we eline monopoliýa almagy. Ve de menin eşitişime göre bir topar häzir vilayet boýunça da monopoliýa alypdyrlar bular, yegenler. Her vilayette bir yegen öz eline alypdyr, ýaşly. Şeýle. Siz näme goşup bilýäňiz? Çemen sen aýdýan hemme ýa-ki görüňleň bilen ýa getirjek bolan misallaň bilen men dogry alaşýan sebäp maňa da gelip şu informasiýalar bar biz diňe maňa da başga ýerlere gelýär. Ýa-ki Guruji mezgiliňde de gelip dur Milli Halatyş Komitede. Biz bilýär bolan näme diýän, indi şol ýerler barada aýtmaly bolsa bular indi şol emma Türkmenistanyna ogurlan milliardlaryny diňe bir ýere bir ýurda şu ýema Dubaýa çykarmaly. Başga ýerde dünýäde bular legitimleşdirip bilen aklar.
Ya ortaya çıkarsa elinden alacaklar onu hem oğurlan pulunu. Ol düşünükli. Xitaya bular barmağı korkuya Xitaya bulan bergesi adil o dolapsa bergin gatabını alacaklar elinden. Ondan nire gali o da Türkiye'de önemli değil. Hep o tayda da erti buyurgun hakimiyet çalıştı ne olacağı belli değil bulan baylıklar. Yani Dubai ya Arap devletleri şolar için has amatlı bolup görünüyor. Sonun içinden bular soňky döwür täze moda çykardylar soňky 2 ýylyň dowamında bir ýemani Mekke'ni torjatdylar gatnap aýda bir gezek ziýarata gidýärlermi, haja gidýärlermi, haç bolýarlarmy, hajynym garar hemmesi şo taýda. Allah'ın adyny dogry düzük tutup bilmeýärler, indi hemmesini halkyň öňünde perişde boldy. Bular hemmesi çemen Peygamber doğanyny bürenen şeytanlar. Faktiçki. Onu mene Şoňa da men geçer näzir ýöne bir näçe nemelerim aýtyp geçeli bir içinde para vermegem. Şu ýegenler tohumyň özem bir topar para alyp otirler, dogrymy? Diňe olar dälden hökümet işgärlerim hemmesem şu para alyp otirler, prosta tak almýar paralar, dogrymy? Paralar nät nemedile bular öňler Niyazovdan gelen wagtlardan bäri bular hökümet işine birini alsalar, olary para almagy neme diýdiler. Dogrymy? uğurluklar Görýärdi. Dogry. Şeýdibem bulan haýsyna görseňiz, seretseňiz, haýsy neme seretseňiz, hemmesem para alyp otir. Şeýdibem birini neme diýirler bular. Passiýa diýirler. Başga jenaýatlary kumovniçeство bulam neme? Ýene de tohum diýen ýalak da şunu birini tanamak, biriniň arkasyndan gelmek, ýene bir zatdan gelmek. Paralar kumovniçeство. Ya şu ene bir zat men goşakym. Dönüklük barady. Ana biziň hemme aktivistlerimizi dönük diýip nemetdiler statiýadan, dogrymy? O vatan önüňi de umman aýdylaryny. Eýdip seretseň özleri dönük däme berdi. Bir topar eden zatlary kakrasky şo özlerine karşı ulanmaly şu neme statiýany. Şunu goşakdym, şunu mehali biz şunun şu statiýaň üstünden atdelni gepleşeriz ýaşul. Iň uly nemesi näme? Adam öldürmek, adamın canını almak, adamın canını kastettirmek. Näçe adam şu wagt türkmenler, näçe prostoy türkmenler ýaşuly özüniň canını kastetdiler. Daşuzda wapşe sana real däl, men öz nemem dwaýurdymym şeýtdi. Bir haça özleri eden bolsa da hökümetiň neme diýen işi we. Ne şu neme açlykdan zatdan adamlar näme etjegini bilmeýärler. Şunam kak neme ýalyk koşun atnaşanya ýalyk bolup munam hökümete ugrukdurarys bunam. Sebebi prosta tak adamlar özünden özleriniň canlaryny alanaklar. Özleriniň canlaryna kastedenaklar ýaşuly. Ýa-da ýegenleriň ýa-da oturan zatlar näme gyzlary qynap şeýdem gyzlar ka говорится özleriniň janyny kastedip otirler. Ana şeýle nemeler bar, jenaýatlar. Bärde yaman jenaýat kän bu tohum haramzada tohuma garşy. Ondan başga olaryň ýalakalaryna garşydy. Bir topar bolýar. Tamuşda olar bir işler ýyzyny ýapyp oturanlar. Şu jenaýatlaryň ýyzyny ýapyp oturanlar. Men şeýle görýän, men pikirimçe bizindiden başlap uje konkretny geplep başlamaly. We de her jenaýatlaryny uje arhiwa ýazyp neme dip başlamaly, spisik etip başlamaly. Men şeýle etjek diýip otyn. Ýaşuly. Özüm her ölen adamyň indi işini ýöretmeli. Nähili görýän işini? Onu biraz başından başlayan sen aýtdyň da bu ýegerler diňe para alyp, para bilen o ýa-da döwleti dolandyrýarlar. Ol hakykatdan hem şeýle çemen. Ýöne parany alýan bar bolsa, diýmek parany berýänem bar. Parany kim berýär? Ýene de çok garyp halk berýär. Bir işini düzeltjek bol. Kanun boýunça hiç bir iş ýören Türkmenistan. Hemmejikler diňe para peşkeşin güýji bilen ýöredilýär. Sen barıp şol mektepde tam süpürjü bolup işlejegen bolsaň para bermeli. Köçe süpürjegen bolsaň ýene de para bermeli. Şo bir ýyl aljak hakyny öňüne nätip bermeli. Ýöne sen o taýda bir ýyl işlejegim näme bu many? Sen bir ýyl işden de beren puluny ýydyň alýan tolka. Nädip berşem? Demek halk öwrenişdirilen şol para bermeli. Halk uýgunlaşdyrylan şol ýalyny haram rejimi.
başga durmuş bardyr meýdana Türkmen. Sebäp 34 ýyl bäri bulary öwredilýän zat sesin çykarma, goşulma, barma, ýokardakynyň öýleri bilen näme etjek boldy. Biraz öýköleseňem, biraz ýa-ni ezer çekdiňem Hudaýa tawsyrdy. Onuň bula giyjek günü Hudaýa tawsyryp oty onu. Näme Hudaýyň Türkmeniň başga işi ýokmy? Ene sonra ustaydı. Ondan sen aýdýan, men şulary ýeme ýa-ni tanıw düzülmeli eden jenayetlerine göre. Bu işlere ýem başlaryny edilip oturulan ýemesi bar, bir uzun mezgilde alyp barýar mi iki ulumyzda edip otur bir topar işleri. Sen kaptalından ýöretsen, ýurist hökmüni has ýeme ulu goşant bolar, men onu ýok diýjekler. Sebäp biz muny hemme taraplaryň bütün halk bolup etmeli işlemez. Ýöne bir ýönesi bardy. Şu maňa dözüp goýaýmyzda şunun ähli eden jenayetini bize ýurda dolanmak zerur. Son bulary jenayete çekmek üçin. Bu taýda oturan ýerimizden biz bulary haýsy suwda nähil jenayete çekdirek. Bular ýanky giyirgen ýanzady biz ene Birleşen Milletler Guramasyna bir taraplyk statusyny aldyk diýip ene 30 ýylla şu 95-nji ýylyň 30 ýylla bütün dünýä jemgyýetine Allah gelýär. Men olumkeden çykyşymda aýtdym. Indi bizim elimizde tutarık var, fakt var. Türkmenistan'ın şu Türkmenistan'ın Ukrayna uruşu uğradılar. Ama yankı Türkmen yigitlerinin şol sany köp böyle ne daşawylar olmaydy. Şolar indi Türkmenistan'ın bir tarafı statusu bozulduğu şu. Indi şolar yankı bir seredin. Indi Türkmenistan tarafı bir taraf devlet boljak bolsa, sen hiç bir konflikte goşulşma däl. Bu bolsa, şol Putin hakikaten diýenleri şol Türkiýe uçmak mümkin näl. 5.000 dolar pul tölemeli. Orsiýa uçak bolsa, diňe şol bilýän bakyň törede gidiber. Aňyrda bulan möhredi şaýlyk turup, otoriýa boli bulary ýanky werbawat edip başlaýarlar. Kime meýleti ine gal sana garajda alyp bereýin Orsiýadan keyin ine sana milyon rubl bereli. Ýok bolmasa da bulan emejüsine bir öýlek tirýe goklaýarlar. Ýa-da ine rasroçyny dokumendiňmi, ýa biz sen türmäge basjak, uğratjak, ýoksa mana gitdi uruş diýer. Şoň üçin Orsiýada giden ýigitleň ýygyna dolan ýany gaty az. Endi Türkmenistanyň 170 tany grajdanyny Ukrainada uruşda ýanky tutulan ýetir alynan. O nähil bir tarap döwletiň grajdalary Orsiýadyň tarapyna uruşýar. Ene soru. Şoň üçin biz Birleşen Milletler Guramasyna çykylyp men bir teklip berip Türkmenistany şol ýanky bir taraplyk statusundan mahrum etmek bar. Biz şon aýyrmasak, bular elmidam enne 30 ýyl bäri giyirgen belärçe şu statusyň ýeňsesinde. Şu statusyň ýeňsesinde de bular ne halkymyzy diýle çökerdiler. Ene şonaý diýdim. Men de isgaça. Şoň üçin biz real iş edeli, olaryň hemme jenayetini faktiski aýyl-taýlyp diýil açyk goýar. Ýöne haçan herekete girdiler, haçan biz ýurda baryp häkimet üýtgär, täze prokuratura bolup, şoň ene talapnamasy boýunça Interpol'un usulen nira gaçyk gidenem barda hemmeti getiriler ýygyna ýurda. Geçek yerler ýok. Bu pikirim bilen men razylaşýan. Şonaý diýdim. Ýaşul gaty gowy pikir bir tarap hakda men daşy pikir etmedim. Men öňden bäri pikir edip oturan zatym bular WTO. Dünya Sowda Guramasy. Awa. Şoňa girjek bolup oturlar, ana şondan konkretny neme etmeli, şoň öňüni kesmeli. Уже nemetmeli da, şoň ýalyk zatlardan aýyrmaly bulary. Ene Gruziýada girjek boldy, ýene başgalar hem girjek, Özbekistanym, Türkmenistanym haçandan bäri уже girjek bolup otur şoňa. Ana şu iň birinji zat häzir işlemeli zatymyz. Dünya Sowda Guramasy. Onu etmek ansat, şol Sowda Guramasyna faktlar orada aýmal. Birinji fakt näme? Näme üçin şol döwletde $2 iki kursy bar. Dogry. Eyam korrupsiýa, ogurluk. Olýam ol Sowda Gurama girip bilenä. İkinciden näme üçin paxta meýdanlaryna çağa ähmet ullanylýar. Dogry. İkinci fakt. Üçüncüden ýanky bilen ýanky halka migrasiýon politikasy diýinden ters gelýär adamlar elinde pasport ýok. Bir 20-nji asyryň gulçuluk formasy. Ene şu 3 saty fakt uğradymyzdan şu 100 ýyllarym çok uruma girip bilme. Ýöne şu üstüne işläp dogry dürüst terde, ýuridik terde bunu afarmat edip uğradaýmar çeme.
Doğru. Ve de biznes hem yok. Malı srednyi biznes hem yok başta. Yok. Krupny biznes kapitalda bolsun. Gata doğru aýdýaňyşan ýaşuly. Ne şu bu dalgasroçny men aýdýan zatlarym doğru dalgasroçny zat. Ýöne biz häzirden atlaryny, maglumatny zatlaryny ýazyp başlasak, sizde bir spisek edilip başlan bolsa, onu men bilen paýlaşsaňyz, men hem şonu nemet başlaýan ýaşuly. Tamışda öldürilen adamlaryň spisigini häzir etsek, men уже отдельно bir neme häzir ýene de aýdyp oturjak däl näme etjekmi? Ýöne bizde bir neme proýekt zaradился Nurul bilen men aramda. Şo proýekti biz imенно haýsy adamy öldüren bolsalar şol barada neme etjek bolýas, iş ýöretjek bolýas şu wagt. We sanksiýalaryň üstünden işlemeli ýaşuly. Meniň pikirimçe. Onam häzir siz Ýewropada, men Amerikada biz indi bu zatlary gowy nemetip bilýäs, ýetirmeli ýerlerine. Ne şeýle. Ýaşul bağışlarsyňyz men birazak dymala otin şoň üçin sesmem ýok, zatmam ýok. Şunu häzirlikçe nemedeli, bu gep ýapaly, indi näme geçeli? Din tarawyna geçeli. Ine siz aýtdyňyz, ýegenler, özleri, zatlary Mekke, Medine baryp otirlar, bir topar näme odan et görkezip zat et özlerini aklap zat edip otirlar. Hakykatdan islamy nemedeli? Islamda näme etse bolýar, näme et bolmaýar. Näme dogry. Bana sonra berýär. Hawa däpde surly ýaşadyk, näme islam nemesinden. Dogrymy? Hakykatdan hem şeýip seretseňiz, men napример içine girip gidip näme demakym ol. Например, hristiýanstwada 10 sanyk näme bar, zawet bar. Ne ubiy, ne sworuj. Ýöne men pikirimçe islamda da şu bar. Ogurlamaly däl, öldürmeli däl, yaman zat aýtmaly däl, şunyak zatlar bar. Indi men näme diýjegim bärde? Tohumyň haça başlaň içinde haça bu normalny arasy eden zatlar bam kaslamdy. Bular daşy öz nemelerini, kitaplaryny ýazyp, bolen muny ýazyp etdi. Ruhnamany näme goýdy? Mesçitde goýdy. Qur'anyň kaptalyna. Dogry dämi? Tohumam paşly şeýle özüni Hudaý ýalyk nemetip kesip ber. Saýak kesip ber. Özlerine bir topar heykel kaldırdyryp, ýene bir zat ettirdirip, ýene atasyna. Munýalyk islamda munýalyk zatlar barmy? Men napример öýümde daşy suratlarym goýmaly däldi. Ne şeýle biz musulmandyk. Biz suratdan goýmaýdyk diýwarda. Islamda nä dogry diýip aýdylýardy bize. Ýaşuly. Çemen men sana näme diýip aýtsam, kimdi halkam dinläp oturdy aňyrdy. Men özüm o sen aýtsyň ýa sen aýtdyň da men bir dini bir aňyr baş okan adamda menem solar ýaly. Men dini ejem dädim, elmedam sol we şolt namazyny dogry durs okap, aradasyny tutup sadakasyny paýlap ömrüni ötüren adamlar. Menem solar bogly körpesi göýdi. Menem bu rutin olum ýeme. Oturan işini edýän arzuwlaryny, edýän dileglerini, şolaryň eden dileglerini 1% amal bolan bolsa, onu biziň halkymyz bolary durmuşda bahtiýar ýaşamaly, şol sanda menem şolaryň çagy. Ýöne gynansaň o zatlary ýok. Ýöne din diýilen zat, men pikir edýän adamyň öz içki dünýäsi. Onu hiç kime men plan daýda şeýle ynanýan, senem şunu şeýle ynanyp basyş etmek ol diýerine näde dogry bolýar. Bular näme diýär indi bu tohum? Niyaz 55 ýaşynda Mekke'ye gitti. Sünnete ýatdy 55 ýaşynda. Представляешь? Ine şol özüň musulman görkezmek üçin özü ateistik gruby ýani. Ana. Bular inni eser ýykylly bolu, öňkü kommunistik ideologiýa ortadan çykdy gitdi. Öňkü kommunistler gopal köşke girdiler. 2 saatdan soňra hemmejigi part biletini taşlap demokrat bolup çykdylar. 2 saatda taglimatyny, dünýä garaýyşyny, ynanjyny üýtgetdirip bolýarmy? Ýani şolar üýtgedip bilýän eken. Indi näme galy bulan elinde halkyň ýekeje zady bar. Indi men şu ejem dädim diýip ýöne köýräýdym. Şolar ömrüni şol gynanjyna, begenjine şol Tanrı bilen Allah bilen baglaşdyrdylar. Indi şu ynanjy bular öz siýasatyny ullanýar.
Başka bularda hiç şeyli halkta şulara anons kalmadı. Halkın yakınından yani şu yerdekilere böyle horlap böyle diyenmedi eden bizim sesimizde estana belki sen esterdin deyip o yukarı güldün ya da asman. Şimdi bularım yukarıyını pozmalı indi. Son için bular ayda bir yedek Mekka'ya etmeyen. Son için ödün ak perişte de korkacak bu. Bulan hemmesi yankı men niyazı diyeceğim bularım son o Peygamber doğanını bürünün eline şeytanlar. Bulan hiçbirine men inanamam. Bular dinarım da bular bilema şeytanın ağdan mı şeytanın şarkı mı kömekçisin bilecekken. Men küpürüm urlamak men bilem sen aydiyan olur. Her kişi özünü bilheyasıdır. Men gidemem Mekke Medine'ye düşen. Men bilýän otak milyardlarça adam mı diye öz inancını beyan etmek için. Bular bolsa şu Türkmenistan içindeki 2 milyon adamı özüne tabiin etmek için gatnaýarlar. Eger Mekke'de sorardan hataba torulýanmasa eden cenayet için ayağına mätmezdiler. Gaga suuduna barmakçı bolmalygy için. Sen? Ene bular şol. Onun için men bulan din meselesini ýeke sözüne dönenmek. Ne mollasyna, ne müftüsine, ne ahunu, ne beýlekisine. Bulan hemmesi ya dünkü komünistler ya da şu halka ağırlap özüne bir artykmaz bäş şaý gazanmak üçin sellesin başyna urap ılgap bererler. Men şuna şeýle şol. Onun için menden ol katym görmedin, ýumşagym görmedin, men görýän zatym, bilýän zatym aýdýar. Bular hana bolup ýörşüne bir keredin ha, az halkyň öňünden git. Sen aýtdyň da halkymyň ne soruya kyn gün bardy. Bu bolsa eşalorlap Awganystany ýukurady otyr. Halkymyň ırsyny agzyndan kakyp o Talibana urady otyr. Bravo. Ine bulan musulman bolsaň şol. Ýaşyl gaty dogry aýdýaňyz. Meňem papam şeýle diýdi, iň birinji haýy sahawaty özüňden başlamaly diýdi. Öz maşalaňdan, öz nemäňden başlamaly diýdi. Bizim halk biziň bir türkmenligimiz, oguzlygymız özümizden başlamaly. Ana nemede bir topar garra adamlar bolýarmy, çagalar bolýarmy, invalidler bolýarmy ölüp ýatyr. Bular bolsa ladna neme Awganystany iwertrom bolsa da ziýan ýok. Özleriň götünden neme dowat geçirip otyrlar. Yegenler nädip bir topar neme şokolad edip zat edip nemeler bilen Rolex bolýarmy, ýene bir zat bolýarmy, maşinlar bolýarmy, sagatlar bolýarmy, şeýle zatlar bilen kesip berler. Men nimeni goşakdym. Hayır sahabata yaşasak. Men şunu tiz aydan patam boldy. Araplar hayır sahabat ettiler, doğru mu? Özüm yetim çağalar üçün acelni öy kurdular, zat ettiler. Araplar spesialny fond ettiler onun için. Şo fonda Araplar pul geçiriyorlar. Yetim çağalar üçün. Bu olsa näme diýip çykarýar? Men özüm edetin prezidentin fondu nemedildi. Yana bir zat edildi. Biz bir ot yersak haýsýerden bu pulun gelip oturany. Bay ýurtda sen öz pulumuzy yetim çağalara bereňak. Sen Araplardan ot yersiň nemele pullary. Pullar barýarmy, barmýarmy, olam belli däl ýaşuly. Yetimler hakda bir topar neme gepeşdim. Neşulam gaty uly janaýat ýaşuly. Sebäbi häzir yetimleri şeýle gynap otirler. Eşder ýalda. Men bir topar zat eşitdim Uje bir näçe ýyldan bäri ýygnap otyryn yetimler barada. Birini gynap otyrlar, mugallimler gynap otyrlar. Garaz etmen zady ýok diýip goýaýyn. Şeýle diýip goýaýyn men. Boldy men şoňlanam ýapaýyn nemeni ýaşyl goşak zadyňyz bolsa, indikide biz konkretny detalny uje geplep başlarys statýa boýunça. Bolar onda şu sözüm üstüne ýetiren şu yetimler barada aýdylarny olar niýasol yetimler öýüne öýdül olup, ondan şol yetimler öýüne açdylar batdy. Ondan şol yetimler öýüne bolar kimi ýetişdirdi? Şol men senin atanyz, men senin eneňiz, şu men diýenmi edin diýip bolar tarpiyada ýetişdirdiler.
Ondan şumal eller gamçyly, dürreli bir topa halkyň garşysyna işläp beren amon bar. Ene şolar ýasyň ýetişdiren emeleri. Mankurtizasiýa daşy ýaşy. Ene şo enne bular bir sen dogry aýtdyň. Ýani bir zat etmer, şu gurrun üstünde oldurmak üçin. Ene şo Arap döwletleriniň haýtyndan we näçe mukdarda pul kömek uğradylypdyr. Ine şonu bilip bolsa, onu bilmek mümkin bar ýeri bar, dälem ýeri bar. Sebäp şol haýır sahawatyň başynda on aýarlagan oturdy, ýol başçylygy. Ene gurban boldy. Şol Gyzyl Ýarma jemgyýetine şol 7-nji ýylyň märnäme gelen bolsa 2007-den bäri şo maşalaryň elinden geçýär. Wala şonu aýdynym, onu inni kitapar o detallaryn söhbetdeşler geçeli bir temany, iki temany galdyryldy, umum temalardan geçýär. Bolýar. Wala Sağ olun, planymyz üçin. Taňry ýatkasyň taňa da çağıran üçin, eden görünmek üçin, saglyklykda görüşelim, sag oturun. Bile olsun, canınız sağ olsun ýaşly.